Iranyň medpuaty Iran bilen Türkmenistanyň arasynda dowam edýän gaz sewdasy bilen bagly halkara kazyýet işiniň birinji tapgyrynyň Iranyň peýdasyna netijelenendigini habar berýär. Habarly çeşme Iranyň 2007-nji ýylda Türkmenistandan alan gazynyň hili we bahasy boýunça halkara arbitraj sudyna dowam edýän sudy işiniň birinji tapgyryna ýeňiş gazananyny aýdýar diýip Iranyň Fars habar agentligi 30-njy ýylda habar berdi. Kazyýetiň çykaran kararyna laýyklykda Türkmenistan Irana iýerýän gazyny gyşda duýdansyz keten üçin kompensasiýa tölemeli diýip Iranyň Neft ministrligine habarly çeşme duşanbe güni Iranyň medpuatyna gurrun beripdir. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça Türkmenistanyň energiýa resmiýetlerinden kommentariýa alyp bilmedi. Ýatlasak 2018-nji ýylyň awgustunda Türkmenistanyň Türkmengaz kompaniýasy degişli meselelerini çözmek boýunça iki ýurdun arasynda geçirilen gepleşikleriň netijesiz bolanyny aýdyp, Iranyň Milli Gaz kompaniýasyny halkara arbitraj sudyna beripdi. Munun ýa-da şol ýylyň oktýabrynda Iranyň Milli Gaz kompaniýasy hem halkara arbitraj sudyna Türkmengazyň üstünden şikaýet bilen arz etdi. Iki ýurdun neft gaz pudowynyň resmiýetleri taraplaryň arasynda 2007-2008-nji ýylyň gyşynda edilen gaz sewdasy bilen bagly meselelerini gepleşik arkaly çözmäge synaşdy-da bu netijesiz boldy. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna Türkmenistan Irana gaz bermegi besetdi. Bu iki ýurdun energiýa resmiýetleriniň ýyly-ýylyna geçiren duşuklarynyň ýyzyanyna gawat gelipdi. Iranyň Milli Gaz kompaniýasynyň dolandyrjy direktory Hamid Reza Araki 2017-nji ýylyň maý aýyna eden çykyşyny Iranyň esasy 3 mesele boýunça Türkmenistany halkara arbitraj sudyna berjekdigini aýdypdy. Olar şulardy: gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň Irana ýetiren täsiri, Türkmen gazynyň hili. İran resmiýetleri Türkmenistanyň 2007-2008-nji ýylyň gyşynda odal 1000 kub metriniň $40 bahasynyň birden 900 artdyrylyp $360 çykarylanyny aýtdy. Ödegine Türkmen resmiýetleri Iranyň Türkmenistandan alan gaz üçin dürli maglumatlary görä 1,5-2 milliard aralygyny bergisiniň bardygyny aýtdy.